شروط صحته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. الوجيز اختامدن دوامي إن شاء الله تعالى بون kalacak dersimiz näme? Täretin dogry bolmaklygy üçin tapylmaly şertleri, täretin kabul bolmaklygy üçin dürüst ýerine ýetirilmekliги üçin tapylmaly şertler. Birincisi näme diýdik? Niyet diýdik. Dogry näme? Her bir ibadatda niyet bolmasa bolano. Ve adam niyet näme? Kalpdan aýdylmalydyk, niyet dilden aýdylmaly. Niyetin dilden aýdylmaklygy näme? Bidgat diýdik. Tayyip. İkinci ýazyjyň getiren şerti näme? Et-tesmiye. Bismillah diýmek. Yani hakykatda näme? Bismillah ýadyna düşen adam üçin sünnet. Şertde. Bir näme? Bismillah diýmese de namazy kabul. Täret kabul. Ýöne ulamalar näme diýär? Bismillah yani sünnet ya da wajib diýdiler näme? Kim täret aljak bolupdyr? Hoşa bismillah diýmeklik ýadyna düşdi. Ýadyndan çykdymy gaçýar. Tapa nemede täretine diýenler. Şoň şu täretin ýarsyna ýadyna düşdi bismillah diýmeden. Ya täret kılıp bolan soň ýadyna düşdi bismillah diýär. Şunu. Ene bu delili getiripdir. Biz delilini okman surat açıklamalı bolýar. Näme delili getiripdir? La salata limen la wudu'a lehu ve la wudu'a limen lem yezkur ismallahi aleyhi diye. Näme la salat namaz yok diye täret bolmadygyň diye. Yani täretsiz namaz kabullal ya. Ve la wudu'a lehu ve täretem yok diye ha. Şonda bismillah diýmediň diye. Şunu. Ne şunlalyk näme la ştaýdaky nafiye mi? Nafiye däl. La nafiye lil cins. Doğru değil mi? La salate makbuletun. La salate makbuleten. Yani makbul kabul namazı yoktu ya. Täretsiz näme? Namazsyzyň. Indi birinji la nafiye cins. İkinji da näme? La nafiye. Şunmy? Ýöne şu la nafiyede ihtilaf etýär ulamalar. Şunmy? Şu kabir nämeler we la imana la amanata lahu diýär. Amanatı yok, imanı yok diye. Şu la nahiyede ihtilaf etýärler. Näme ihtilaf etýärler? La nefyü sihhami ya nefyül kemal. Şunumy? Sahih namaz yok mu ya da kamil namaz yok. Şunumy? Birincide näme? Nefyü sihha. La salata yani kavuluna namazı kavullal täreti bolmadygyň diye. Birinci la'da näme? Nefyü sihha. İkinci la näme diýdiler? La wudu'a yani kamil täret bolmaz kim bismillahsiz diýse. Yani bismillahsiz edilen täret näme? Dörs ýöne kamiller. Şunuňmy? Käbir näme? Kamilligi ha gödelligi näme? Kim edilen täret. Şunuňyzmy? Emma ýazyjy näme diýip düşündi? La'lan ikisinden hem nefyü sihha diýdi. Yani dörs däl diýip düşündi. Ýöne umumy jumhur ulama näme diýär? Bismillah namazyň dürüst bolmaklygy üçin şert dälle näme ýadyňa düşdi okamak diýmek näme bir topar bismillah diýdi bir topar almam näme sünnet diýdi bir topar almam wajib diýdi. Şoň üçin ýadyňa düşdi aýtmakga mümkinçilik bar näme täret almadyňdan bismillah diýmeli we naharijek we umum näme çek we bismillah diýmeli. Birden täretin başynda ýadyndan çykdy. Ortasynda ýa ahirine düşdi bismillah diýär. Edil şoňa iýi çelede şoň alyp başta diýmeklik ýadyňa düşme diýip bolansaň ýadyňa düşdüm. Awwalyna ahirinden bismillah diýär. Bitdi şo. İkinji şert näme? Qala al-allama ad-Dahlawi. Allamatu ad-Dahlawi fi Hujjatillah al-Baligha. Hujjatullah al-Baligha diýen kitabyna Dahlawi diýdi näme? Nira wala Dahlawi? Delhi wala. Delhi. Hindistanyň paýtagty. Dahlawi diýdi. Delhi. Yani Dehlevi, Delhili Hindi alimi Hujjatullahil Baligha diyen kitapta näme diye. Ve huwa nassun ala anna at-tasmiyata ruknun aw şartun. Şu hadis näme? Aydın delilliye bismillah'ın näme täretin ruknudygyna ýa şertidigine.
Ve yahtemilu diye. Ve yani başka manine içine alıbiliyor diye. Ve yahtemilu ve başka da ihtimal var diye. Başka da neme tefsirler boluyor diye bu hadisi. En yekunul ma'na onun manisi. La yekmulul vuzu. Yani dol kamil bolmaya tereti diye. Lakin la artadi misle hada tevil. Yani men bungalık tefsir kavl edemek diye. Lakin la artadi razi olama bungalık tefsir diye. فإنه من التأويل البعيد نعم قتي وذغلت مكلك ولا يد تفسير ده الذي يعود بالمخالفة على اللفظ تارة يوقتي مثلا نعم كامل تارة يوقتي ثاني أيام نعم لفظ بريان معنى قت مخالفة وذغل دشيت يعني بقول نعم اجتهادي شو كم بعالم نفسنا البدلي الدارين نعم يعدنا دشتور قابل دور بسم الله ديما تارة على تارة باطل لي ثبت أما يالنش دي بالمئة شنو Buna näme tutarlygy we delili we şoň şu näme bir alymyň bir talybyň etýän goýýandyrynda bir tutarlyk delili bolsa, selef bolsa, bir Qur'an hadise, bir näme astişarlygy bolsa näme aramyzda näme şol ihtilafymyz, şol düşünşmezligimiz näme ýigrenje düşmançylyga da ertmeler. Ýöne näme jumhur ulama näme diýär, ýani şert däldiler, sünnet diýdiler, wajib diýdiler. Olam ma'a zikr ýadyna düşdi. Tayyip üçüncü şerti näme el-muvala. Muvala da näme iyiligi derli bolmak. El-muvala iyiligi derli bolmak. Iyiligi derli bolmakdyk diýilene de näme iki bady godama tutýarlar. Ýuwulýan agdan iyiligi derli bolmaly we iyili kesilmän ýuwulmaly. Şunun iki bady. Ýuwulýan agdalan iyiligi derli bolmaly. Yani ayetde näili gelenmede şoň alak ýuwdy. Ayetde ýüzüňi ýuw, eliňi ýuw, mesçek soň ayak ýuwdy diýerem. Sen şoňa ilki ýüzüňi ýuw diýär, soň eliňi ýuw, soň mesçek diýär, soň aýagyny ýuw diýär. Emma şu ayetdäki iyiligi derligi bolup, ilki aýagyny ýuwdyň, soň ýüzüňi ýuwdyň, soň eliňi ýuw, mesçekdiň täratyň batylly. Muwalat diýdik, şu iyiligi derlilik bolmaly tärat alanda. Iyiligi derli diýende de iki zady godam tutýar. Ýuwulýan agdalan ayetde gelişýärlik tertibinde bolmaly we ýuwanda da näme bir agdany ýuwup ikinjiňe geçýänçäň näme birinji ýuwlan agdan guramalyl. Yüzüňi ýuwdyň, soň gitdiň, çay içdiň, gurlaşdyň, geldiň, soň näme eliňi ýuwýan, aýam ýüzüň gurady, bolana. Birinjiňi ýuwup ikinjiňe geçýäňde şu birinji ýuwlanyň guramalyl, suwuň çygy bolmaly. Şunuňmy? Ine näme diýär? Wa hiya at-tatabu'u fi ghasl al-a'dha'i diýär. Yani agdalaryny gasl edende ýuwanda tatabu, iyiligi derli bolmaklygy diýär. وعدم الفصل بينها بفاصل طويل وعدم الفصل وبölmesizlik diye beynaha agdalarını ýuwanda bifasıl طويل uzak näme arasına bir zat goşup bölmeler. Emma eliň ýüzüňi ýuwdyň bir gapyn açyk gaýdanda näme şu ýuwup duran agdalan guramajak bolsa oňalyk hereket edenin ziýany ýok. Şunuňmy? Emma şu eden hereketiň näme onyň ýuwup gel şu iş edip gelýänçe onyň guramaklygyna erse ýan bolanok. Ýuwulýan agdalan tertibi ütgemeller we näme täret alyp bolýança bir ýüzüň ýuwdyňmy elime geçýänçem ýüzüm guramallar. Başga da güýmenmeller. Delili näme? Li hadisi Khalid ibn Ma'dan rivayeti enne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ra'a rajulan yusalli. Gordu diye gordu peygamberimiz rajulan bir adamyň yusalli namaza qaturunny. Jazakallahu hayr. Ve fi zahri qadameyhi lem'atun qadru dirhemi lem yusibha al-ma. Adam näme we fi zahri qadamihi we arqasynda diye aýagynyň, yani topuk ýüzünde, iýi ýüzünde aýagynyň lem'atun bir näme suw degmedik ýeri bar eken. Täret kılynda suw degmändir. Lem'atun qadru dirhem, yani dirhem kadarynda, dirhem möçberinde lem yusibha al-ma, suw degmändir diye. Şoňa Peygamberimiz näme diýär? Fa amarahu Nebi Peygamberimiz buyurýar şoňa en yu'idal wudu'a was-salat. Näme täzeden okamaklygy en yu'ida gaýtadan näme wudu täret almaklygy we gaýtadan näme namazyny okamaklygyny buyurýar. Taýip, bu hadislerden näme nädip çykarýarlar iýiligi derli bolmaklygy. Bir täret ally we aýagynyň bir ýerine näme bir teňe kadar ýerine näme suw degmändir. Onam görmän namaza gapdyr. Inni şu namaza münönne namazdan çykyp şu taň ýuwjak bolsa ýam guratdyr agdadan. Şunuňmy? Şoň şeýle Peygamberimiz näme etdi? Täzeden täret almaklyga buyurdy. Emma iýiligi derlilik şert däl bolsa, bir elimi ýuwýan, täretde el ýuwýan, ýüz ýuwýan, el ýuwýan, mesçek ýan, ayak ýuwýan.
Şu iyidigderlik şertler bolanmasa men şu wada yüzüm ýuwjak, 1 sagatdan soň gidip elim ýuwjak. 1 sagatdan soň gidip aýagym ýuwjak. Şo bolýan bolsa, Rasulullah buňa täretin hem täredin al diýmezdi. Şunuňmy? Diňe gitde şo suw degmedik ýerini ýuw, soňam namazyň täredini oka diýerdi. Ma Peygamberimiz buňa näme namazyň hem täretin hem täredin al diýdi, eýär näme bununla iyidigderlik ýetdi. Şunuňmy? Taýypyn aýagynyň bir ýerine suw degmedigini nädip bilýär? Bu döwrüň adamlarynyň kyn bilip bolan o. Şunuňmy? Bu döwürde sen täret alsaň nädir? Sen bir ýerinde näme teňe kadar pul näme suw degmedigini bilip bilmeýär. Näme üçin? Sen jorap pul watlyk eden asfalt ýollarda watlar diýär. Emma o döwrüň adam aýak galaňa çygedenler. Jorap bolmadyk, wat etmedik. Ondan adamyň aýagyna näme günä gurýa, ýele gurýa, gumsyňga, şunuňmy? No ýuýan ýulan ýerine näme gumy ýady gitýär, çyýgjarýa. Suw degmedik ýerim aklygyna durýar. Şunu bilip bolýar. Şoň şu Peygamberimiz sereden suw degmedigini bildi. Eýem tertip bitýär. Gidip namazdan çykyp şo taň ýuwup geldiyse, näme bolardy? Ýöne näme şo taň ýuwup geldimetde namazyň hem täzini oka, täretin hem täzini oka diýdi. Eýem şu sözünden iýdi giderli bolmaklygynyň näme şertdigini näme istinbat etdiler, höküm etdiler ulamalar. Sağın naşatdan felev lem tecibul muvalatu la ecza'ahu ghaslul lumati diye. Felev lem tecib eger diye lem tecib vacib bolmadyk bolsa el muvalatu iýdigderli ýulmaklygy la ecza'ahu oňa näme ýerine düşerdi diye ghaslul lum'a. Diňe şo näme lum'a suw degmedik ýerini ýuwanan bolsa biterdi diye. Ýöne bitmedi şoň şu näme wajibdigini bilip iýdigderli bolmak. Li'anna al-wudu'a ibadetun. Näme üçin şert gereken iýdigderli bolmaklygy şert eken sebäp diýsen täret almaklygy ibadat diýär. Yufsiduhal hadas diýär. Näme ony täretin pozmaklyk näme diýär? Bozýar täretin. Fasturitatil muwalati kas-salat. Şoň üçin näme namazyň hereketler iýdigder edilmekligi şert edilşýär, täretin hem näme ýuwulýan agdalar iýdigder ýuwulmaklygy şert edildi diýär. Şoň üçin biri öýlen 4 rekat pardy bolsa, 1 rekatyny okap çykyp naharyp 2-nji rekatyny okamaklyk bolmaýşýar. Täret hem şoň alyk, bir agdam ýuwup 2 sagatdan soň ýene birini ýuwjak diýeniň näme bolmaýar. Wa li'anna an-nabiy sallallahu aleyhi ve sellem ve ýene şoň alyk Peygamberimiz hem diýär, lem yatawadda illa mutawaliyan. Peygamberimiz hem näme? Yani ilmidama iýdigder täret alır diýär. Bir gerek Peygamberimizin näme täret tertibini bozan ýeri ýa iýdigdersiz näme ýuwan ýeri ýok diýär. Wa amara tarikal muwalati bi i'adati al-wudu wa nama täretde muwalat taşdan iýdigderligi taşlanyda näme täretin täzini almaklygy buyurdy diýär. Inne näme ýene bir şerti bar. Onam aglap geçäýlim. Olam näme? Täret alýan suwun arasynda bolmaly. Şunuňmy? Onu ýene başlap täret bäbini agdan üçin belki näme getiren nämeler ýene onda da şertmi agdamaly bolýar. Täret alýan suwun näme bolmaly? Arasda bolmaly. Yani suw düzümünden, suw jynsynden çykmaýan bolmaly. Enne bu zatlaryň şertlerini bilen bolsak faraizuhu, täretin farzlary. Ýerine ýetirilmeli farzlary. Täretin näme farzlary bar, täretin sünnetleri bar. Deňiziň suwundan bolmaly, garyň suwundan bolmaly. Suw, şunuň mysal üçin näme? Tepsi kolada näme suwun diýen suwuklygyň düzümünden. Şunuň ene çay bolana. Şunuň Pepsi kola bolana. Sana bir 1 litr suw getirdiýse, senen 1 litr Pepsi getirdiň, näme diýersen? Ben sana Pepsi getir diýemem. Suw getirdiň diýär. Şunuň. Şoň ulamalar näme de kimde heleyine sen etiysen talak diýse diye heleyem gidip balyk ise näme heley talak düşenok diýär. Şunuňmy? Şoň üçin bir sana 1 kilo et getirdiýse, senen 1 kilo balyk getirsen, urfi adatda näme diýär? Bal şu adat sen et bilen balyň tapadyn bilen asmy diýär. Men sana balyk getiremek, et getirdiýdim diýär. Urfi adatda balyk etem bolsa ete näme? Urfi adatda et saýlanar. Şunun şoň üçin birine näme? Bar suw getirdiýse, olam näme? Pepsi kola getirdiýse, näme diýär? Sen suw getir, Pepsi kola getirme diýär. Şoň üçin suw bolmaly. Suwam billik, ýani ýerden çykan asmanyň ýerinde. Goýu suwlar deňiz, derýa suwlary. Hatta käwr fiqhtalar we ajib we islam alimlerine. Näme? Su'ila fil bahri diýär, huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maytatuhu diýär.
Inne bahar näme şonu bilen deňiz açıklaýar. Şunuňmy? Deňiz näme diýe? Öz içinde duzlu suw jemlen bir giň ýere deňiz diýilýär. Deňiz näme diýilse, şey diýäýin. Öz içinde näme duzlu suw jemlen bir giň uly bir akyp beten ýere näme diýilýän eken? Deňiz diýilýän eken. İslam ulamalarynın açıklamalyklary ýa. Şoň üçin kim näme aýy çösü gelse de näme bunu çösü gelse de İslam okuman, başga da okuman. Faraiduhu, ne täratyň farzlary. Farzlar diýdik näme şu aýdylýan zatlar bolmasa tärat bolanok. Emma sünnetlerine gelemizde näme şu sünnet diýilen amallar edilmese de näme täratyň kabul. Emma farz diýilen amallar bolmasa tärat näme kabullar. Birinjisi näme ýüzüňi ýumaklyk. Gaslul wejhi, ýüzüňi ýumaklyk farz. Yüz yumalliyle ne de näme minhul mazmadatu vel istinşaq dip düşünmeli. Mazmada näme ağzını çaykamak, burnuňa suw çekmek näme yüz yumaklyga giriýär dip düşünmeli. Şunuňmy? Yüz yu diýilen näme şo yüz yuwanda näme ağzyň burnuňa çaykalanmaly. Şoň üçin täratda başlandy. Bismillah dip näme ilki ağzyň burnuň gawa dip näme diýen çaykaýam, onuň yüzüni yuwýam. Tayyip, yüz ipni iradiyliye. Adati adamdan saçının näme başlayan yerine yokortu başlayan yüzün. Adati saçın. Şunun kellenden. Şunun için adati saç diye. Käbir kellenki nereden başlaya? Ay ortadan başlaya. Käbirki yeňseden başlaya. Şunun mu? Şunun için näme adati adamın saçı göýgörenden näme nereden göýgör başlayan bolsa gönlükden yüzün näme yokortu şol. Aşaqlykka näme esfel zikn äňiň aşak ýüzi. Bokurdan näme kelle diýreýän ýeri. Ýokardan aşaklykan. Gatdalan nire ogulokdan bu gulaga. Şunun ogulokda şu näme bardyr kiçikene şu zagaçlarda. Gulagyň deşigi. Bu deşiginden o deşigine. Deşigi giren hakda öňünde bir näme çykýardyr. Gatyja. O tarapdan o. Şoňa näme yüz diýilýär. Şunuňmy? Şo hukmani suratda näme ýuwulmaly. Tayyip. Ikincisi näme? Gaslul yedeyni ilel mirfaqayni. Ellerini yumak näme? Tirseklerin bilen bile. Şunuňmy? Ne barada ilada näme bir topar ihtilaf etler. O ihtilaf näme? Aýdyp oturmany. Şoň üçin iň rajih näýse tirsekler bilen bile diýär. Ila aslında gaýa näme täkdim? İbtida'il mekana, harajtu minel mescid, yani ibtida'il mekan. Doğru değil mi? Ha? خرجت من المسجد إلى المدرسة وانتهى الغاية نام مدرسة إلى دنا اللقطان إن إلى المرفقين دي مذا غاية durmalım ya mugayyada giyriyame yani tirseklere çenli diýilenene şuna yetip durmalım ya tirsege çenli diýene tirsek bilen bile ýup durmalım. Şunuňmy? Şonu näme bir tapar ihtilaf etdiler. Yani ol ihtilaflar näme şundan galany delilsiz. Şunu haýsy delilli tirsekler bilen bile ýuwulmaly. Şunuňmy? Elliyle näme dip düşünmeli? Barmaklan ucundan dip düşünmeli. Barmaklan ucundan dırnaklan üstü aşaklary aralary bilen bilelikde näme? Tirseklerin bilen bile ýuwulmaly. Ol näme? Yani keliňem ýuwulmaly, saňam çepiňem ýuwulmaly. Bu näme? Üçüncü parda. Dördüncü, beşinci parda näme? Meshur ra'si kullihi. Dolu kelläňe mes çekmek. Mezhepdäki ýalakda näme wada mesh diýilýän bolsa, şo adam edilse mesh bitdi diýär. Şeysem, elimi sürtdüm diýilýänmi? Sürtdüm. Şeysem sürtdüm diýilýärmi? Barıp özüm çyrşatamam, sürtdüm diýilýärmi? Sürtdüm. Şoň üçin şeysem bitýär diýerler. O ýalňyş. Mesh diýilene näme düşünmeli? Kelläň hemme ikeliň öýläp, dolu kelläň hemme ýerine mesh çekmeli. Ve el-uzunan min ar-ra's. İki gulagam näme kella ýeride. Şu eliň öýläňdäki çyýgyňa kelläňe mes çekýän şu öýlü bilen näme? İki gulaklaryňa näme? Çyýg barmaklan gezdirýän. Wa soňam näme? Boyunlaryňa da eliň ýeňse ýüzüni näme etýänsiň? Olam bidgat. Şunuňmy? Ol bidgat. Sünnete goşulan bidgat. Tawhide bidgat girişär, namazda bidgat girişär, zekada, roza bidgat girişär, täretde de bidgat girişär. Täretiniň näme bidgatlarynyň biri? Soň boynuňa el sürtmek, hadis ýok, delil ýok, onu etmeliler.
Altıncı ruknu nama gaslur ricleyni ilel ka'beyn. Barmakların ucundan dırnaklan aşağıkları, üstleri, araları bilen bile dolu nama topuklan arkaları, üstü bilen bile yumak. Farz. Açıklamalı oluyor. Kâvradın ıqrandın aşağıdan ayak tutup qayda ayak. Topuğunun arkalarını batın yuvanak. Bar ayaklan barmaklarının ucundan başlap topukların üstüne varayança qav edip yumak. Tayyip. Niden allık bu zatları? Kur'an'dan allık. Sebep diysen nama farz, vacib, haram, halal liliyanatlan masdar çeşmedin ve Kur'an hadis. Nama Maide suresinin 6. ayeti var. Şul ayete nama divatlanır ulamalar ayetül vuzu divatlanırlar. Taharet ayeti divatlanırlar. Şul ayette Allah Teala nama taharetin altı farzını bir de beyan et ya. Qala Allahu Teala Allah Teala nama de ya eyyuhellezine amenu. Ey iman edenler, iza kumtum eğer namaza dursanız diye gönümel aytsak nama elinizi yüzünüzü yuğun diye taharet. Yani namaza durağından sonra yuğmalım tahareti. Almalı mı sonra almalı. Yani ben iza kumtum diyen iza aradtum en takumu ila salati. Şey deyip düşünmeyin. Ey iman edenler, yani eğer siz namaza komakluk isteseniz fagsilu. Destine nama yuğun vucuhekum yüzlerinizi. Ve ağız burnum yüzlerinizi olam hadis açıkladı. Nama siz yuğun yüzlerinizi. Son ve eydiyekum ve ellerinizi ilel merafiki tirseklerinizi bilen bile. Vemsahu bi ruusikum ve nama mesi çekin kellelerinizi başlarınızı. Ve arjulakum ilel ka'beyn ve ayaklarınızı yuğun nama topuklarınızı çenli diye. Şu ayette nama taharet yuğulayan ağzalan tertibi geldi. Birinci niran yuğmalakan yüzünü yuğmalakan. İkinci niranı elini yuğmalakan. Üçüncü niranı başına mes çekmelakan. Dördüncü niranı ayağın. İnni kim tekim şu tertipten çıksa nam etmeli oluyor. Taharetten taharet almalı. Tahareti bitmedik oluyor. Düşünün mü? Ha? Ava. Tertip değil. Tertip muvala geçti ha. Şertine giriyor. Şertine giriyor. Muvalatı da ikrar kodun tutuyasıydı. Şu ayettaki gelen tertibine göre yuğmalı ve iyidi giderli yuğulmalı. Birini yuğup bir saatten sonra beylekisini yuğmak bolana okuşun. Amma kavnul mazmalati vel istinşaq minel vecihi inni nereden mollu diye mazmada bilen istinşaq ağız saykamak bilen buruna su çekmeklik yüzden mollu diye. Ve nereden olkuna da vacip dedik diye. Feyeciban vacip diye. Lianna Allah subhanahu kad amara fi kitabihil aziz bi gazzil vecih diye. Yani Allah Teala aziz olan Kur'an-ı Kerim'in namet diye yüz yumaklığı buyurdu diye. Tayyip. Birinci Allah'ın buyruğunu boyunmadan kimdi? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Tayyip. Allah'ın buyruğunu Resulullah'ın yerine yetirmeklik bilen biz düşünmeli oluyoruz. Peygamberimiz nametti. Öz amalı bilen ve öz kavlu bilen nametti. Peygamber Allah Teala Kur'an'ı açıkladı. Ve kad sebetet ve peygamberimizin sabit boldu diye bize yetip geldi diye. Neme yetip geldi? Mudavemetun nebi. Peygamberimiz mudama nama yüz yuvanını ağzını burnundan nama saykanlığı diye. Ala zalika fi kulli vudu'in. Hem metaratında nama peygamberimizin ağzı burnunu saykanlığı nama bize delille geldi diye. Ve ravahu cem'un ve nama cemaat nama sahabalar rivayet etti. Men rava vudu'ahu. Kim nama peygamberimizin taharetini rivayet eden olsa diye. Ve beyyene sıfetehu ve peygamberimizin nama taharet kılışının sıfatını, taharetin sıfatından bize beyan ettiler diye. Feefade. Şu ayetler, şu hadisler bize nama peyda verdi. Zalike enne gaslel vecihil ma'mur. Ma'mur yani Kur'an'na bu ma'mur bihi fil Kur'an. Kur'an'na yuğulmaklığı buyurulan nama yüz nama ma'al mazmalati vel istinşaq. Ağız burun çaykamaklık kılan nama gözden tutulayan ekan. Onun nereden Allah peygamberimizin amalından. Emma peygamberimiz taharet alan ağız burun çaykamadığında yüzünü yuvanmazsa onu nama deyip düşünürdük biz ha yüzüne yüz yuğmak ekan. Emma nama Allah yüz yuğ deyip durqa peygamberimizin nama ağız burundan nama yüz yuğmaklığı koştu. Eyyem Allah'ın nama yüz yuğ deymekliğinin muradi nama ekan. Ağız burnundan nama saykamaklığı ekan. Ve kad varada el-emru bihima fi kavlihi sallallahu aleyhi ve sellem ve nama ve kad ca'e dedi. Yani nama buyurğum geldi diye peygamberimizin şu hadiste nama diye peygamberimiz
إذا توضأ أحدكم eğer taharet alsa biriniz فليجعل في أنفه ماء yani burnuna da su çeksin diye ثم لينتثر sonra nama idine çıkarsın yani su çekip burnunu çaykasın diye فليجعل nama çeksin diye في أنفه ماء burnuna da su ثم لينتثر sonra şu burnuna çeken suyunu idine nama sümürüp çıkıp burnunu çaykasın diye ve bu hadiste de geliyor nama diye Peygamberimiz ve baligh fil istinşaq yani burnuna su çekirdi, gav edip çek diye, gavca yu diye burnunu. İlla en tekuna saimen. Meğerem ağzın vekli olsa diye katı çekme diye, buradan içine gidaymesin diye. Ama ağzın vekliler burnun gavca yu diye. Ve başa aktık hadis-i akıda nâme diye, İzâ tevazza'te femazmid. Eğer sen taharet alsan diye, femazmid, hükman nâme ağzını çaykağın diye. Bu zatlardan Peygamberimizin nâme eden amalından ve buyuran hadislerinden düşünüyoruz. Allah Teala'nın ayetteki yüz yumakluk buyruğundan nâme ağız burnunu çaykamaklığa nâme giyriyenleri. Ve emma vücub isti'abur ra'si bil meshi. Emma vaciptir neden Allah. Emma vücubu vaciptir. Ya isti'ab doli ar-ra'sa başa bil meshi mes çekmeklik. O neden Allah. İsti'ab doli hem yana mes çekmeklik. Başa doli mes çekmeklik vaciptir neden Allah. لأن الأمر بالمسح في القرآن مجمل. Sebep diysen nâme mes çekmeliğin emir buyruk Kur'an'na nâme mucmel. Tefsirsiz geldi. Açıklanmayan. Dine başında mes çekin dedi. Ve mese mertüsek ve barmağını sürtmeklikle oluyor. Bir ayağını gezdirmekle, bir bölüğüne su sürtmeklikle oluyor. Mucmelliği de mufassarda. Gıyıs kaça geldi. Tayyip. İnne Kur'an'na mucmel gelen zatlar. Kur'an'na açıklanman, gıyıs kaça gelen zatlar. Giyinişleyin manisini bilmekliğin nâme yekece yolu ve olan hadis. Şunun için bir nâmet yeffe yurca'u fi beyanihi ile sünne. İnne Kur'an'na açıklanmadık. Gâdın açıklanmakla bilecek olduk. Nira geliyene gerek mi? Sünnede gaydik gelmeli kelim. Ve kad sebete fis sahihayn. Sahihayn'de Bukhari Müslim'de de geldi. Ve gayrihime ve başka kitaplarda da geldi. Ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem istev'aba mesha ra'sihi diye. Nâme dolu nâmetti diye mesi çekti diye başına. Dine nâme bir bölüğünü nâme çiğelini, ölelini sürtmeklikle çeklenmette nâme dolu çekti diye. Tabi Peygamber'in şey etmekliğine nâme delil var ve fi hâde delilun. Peygamber'in şey etmekliğine delil var. Ala vücubi vacipliğine tekmili dolu tamamu nâme meshar ra'si kellen hemmesine mes çekmekliğine. Tayyip. An Amr ibn Yahya el-Mazini diye. An ebihi. Amr diyen Yahya kakasından. Yahya da nâme atasından rivayet etti. Nâme diye. Enne raculen kâla li Abdillah ibn Zeyd diye. Ve huve ceddu Amr ibn Yahya. Yani bir adam diye Abdullah, Zeyd'in oğlu Abdullah'dan soradı diye. Oğlum Amr ibn Yahya atası. Şova nâme diye. Etestati'u en turiyeni keyfe kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yetevadda. Yani sen bir Resulullah'ın gören adam diye. Etestati başaracak mı sen bana diye. En turiyeni görkezmekliği. Nehil Peygamberimiz nâme taharet aldı diye. Yani Peygamberimizin taharet alanını gördün mü sen? Ya gördüm. Gören mi oldum? Hayrat edip bana önümde Resulullah'ın taharet alışıyalık, taharet alıp görkezibilecek mi diye. Sonra fekala Abdullah ibn Zeyd. Yani kı sahaba nâme diye. Naam diye. Eyse nâme diye. Feda'a bimâin. Su getirin diye. Su geliyor. Nâme diye feafraga ala yedeyhi. Yani feafraga yani fesabbe yani sudan quydu diye ala yedeyhi ayelerini ellerini. Fegasele marraten. İki yerek yudu diye ellerini qavvedip. İkerlek ellerini yuvarından sonra nâme etti diye. Sümme suallı dani mazmada ve stenthara selâsen. Üç gerek ağzını vurunu çaykat diye. Mazmada ve stenthara ağzı vurunu çaykat diye üç gerek. Sümme gasele vecehu selâsen. Sonra yudu diye yüzünü üç gerek. Sümme gasele yedeyhi marrateyni ilel mırfakayn. Sonra ellerini yudu diye iki kidenliye tırseklerine çenni. Sonra mesaha ra'sahu bi yedeyhi. Sonra nâme başına mes çekmene durdu diye iki elleri bilen. Ne edip mes çekip başladı diye fe akbele. Başında önünden başladı diye bihima ve edbara. Önünden iki elini öğreletlem nâme manlay ağlın saç var. Şu taden yen sesine çenni nâme ertti diye. Fe akbele deydi. Önünden iyidine çenni elini ertti diye bihima ve edbara deydi. Sonra nâme elini iyizlikkan nâme koyun başlan yerine getirdi diye. Akbele önünden ilki iyidine çenni ertti diye. Sonra edbara İyidinden yine önüne çenini getirdi diye. Akbala ve edbara deydi şu.
Näme alın saçlarından yeňse saçına çen, yeňsesine çen elini sürttü diye, soňam yeňseden ýene akbele näme başlan ýerine getirdi diye. Yani bada'a bi muqaddami ra'sihi diye başladı diye näme kellesinin başından hatta zahaba bihima ila qafa, hatta elinden sürtüp ertti diye ila qafa, qafa yeňse. Yeňselerine çen sürttü diye, thumma raddahuma, soňam näme ýene elini ýzyna gaýtardy diye ilal makan allazi bada'a minhu, şo näme başlan ýerine. Nüşdan edin ama açıklığa batıyor Resulullah Teala'nın. Sümme gasele ricleyhi diye. Tamam ayaklarını yudu diye. Tayyip. Fe in qile diye. Nüşdan birine ama i'tiraz yağış getiriyor. Birden biri sen karşına şu hadis filan çıkacak bolsa diye. Näme diýmelli? Fe in qile kad sabata min hadithil Mughira. Yani Mughira ibn Şu'ba diyen hadisinde rivayet eden hadisinde Peygamberimiz şeylemez çeken yerim geldi diýse, ona näme diýjek diye. Tayyip, Mughira'nın rivayet etdiğin hadisinde Peygamberimiz näme çekipdir? Enne Nebiy sallallahu aleyhi ve sellem mesaha bi nasiyetihi ve alal amame diye. Alın saçları bilen näme sellesine mes çekti diye. Şunu nasiye dip şutaq diýilýär. Adamın näme kellesinde näme selle bolsa ya tahyya telpek bolsa näme maňlaý taç çykyp durýar. Peygamberimiz näme mes çekenini gördü diye tärat elini öllüptü şu alın saçını sürttü diye, soňam galanny kellesiniň beýleki ýerlerini nemetmen näme selläň üstünden gezdirdi, ýöretdi diye elini. Indi ben muňa näme diýjek diye. Kelläň hemme ýerine mes çekmeli bolsa, Rasulullah berdi, çekmedi diye hemme ýerine. Bu hadisen sen garşyňa çykjak bolýar. Köplenjem näme? Şu hadisen garşy çykýan kim? Hanafiler. Sen Hanafi mezhebinde näme diye? Kelläň 4den 1 bölegi fardy diye. 4den 1 bölegi. Şoňşun her gedek näme tärat aljak bolganda gatlarynda metr bilen lineý kalmaly, ölçemeli. Nähil 4den 1 bolýan, şo tak näme etmeli bolýan? Mes çekmeli bolýan. Ol näme muşaqqat ol. Indi näme diýen, bu hadise näme diýip jogap berjekdi. Hemme ýerine mes çekmeli bolýar. Rasulullah diňe bir maňlaý taşna edip galyny näme selle ýöredipdir elini diýen. El jawab. Biz buňa näme jogap berýäs? Ilki türkmençe jogap berel soňa galy. Biz haçan hemmesine mes çekmeliýäs? Haçan kelläň ýalaňa çyk bolsa. Şunumy? Kelläňde selle ýok bolsa, tahy ýok bolsa, telpek ýok bolsa, ýalaňa çykella mes çekýän bolsa. Emma selleli kelle o başga görürüm. Şunumy? Selleli kelle kim nädip mes çekmeli? Rasulullah näme mes çekýär çekýär. Kelläňde selläň wa näme maňlaý taşdan çykyp duran bolsa, näme saçyny ýeten ýerine meset, galan ýerine näme selläňe meset. Rasulullah etdi bedem şonu etýär. Bundan näme mesele çözülýär. Şunumy? Emma bizim görürüňiz näme selleli kelle dälle ýalaňaçyň görürüňiz. Kelläň ýalaňa çykan nädip mes çekmeli? Rasulullah'ın kıyalık hemme ýerine mes çekmeli. Taýip kelläňde selläň wa girip çykarmaklyga muşaqqat hemme selle däl. Bu atky selleler näme tahyýandaşyna matajykdan ýa-da girip çykmasyna muşaqqat däl. Goýa telpek. Ony edin şu Rasulullah'ın kamiňdeşlik selleli milletler we mufassir Sudan idi, ya Murtaniýa diýdi. 10-15 metr bolýar. Onam şey edip näme doloýarlar. On her gerekde näme dolap çözjek bolsa muşaqqat bolýar. Çözseňem daňmak kyn. Şunuňmy ýöretip ustatlyk bilen daňmaly. Şoňalyk selläň bolsa onda näme kelläň degen ýerine et açylan ýerine çek, galan ýerine mes näme selläge eddirýän. Onda mesele näme gutarýa dawa ýok. El jawab. Inna maqtasara ala al-mash an-nahiyati. Näme üçin çäklenedi diye. Inna maqtasara Peygamberimiz näme üçin çäklenedi diye. Diňe alyn saçlaryna, maňlaý saçyna, maňlaýyna mesh etmeklige diye. Li'annahu kammala masha baqiyat ar-ra's. Sebäp isen galanyny diye näme? Alal amama sellesi bilen doldurdy diye. Şunuňmy? Bäde näme diýilka maňlaýyna mes çekdi, galanyny sellän emekdi diye. Aýtam şu hadisiň özü delil. Şunuňmy? Aslında gow düşünsen Şeyhülislam ibn Teymiyye näme diýär rahimehullah. Bir bidgatçy diye, bidgatyny gollaýjak bolup diye. Ya biri birdara düşünmäne, sünnete garşy näme bir söz diýse, delilem Kur'an hadis bolsa diye, delil gözleme on garşyna dedi. Şoň tutunan deliline, gow pikirlerine, şoň delili şoň garşyna dedi. Sen hakyky sahih delil näme? Bidgaty gollamaya, sünnetin garşyna çykmaýar. Aýdam gow pikir etsen näme? Şoň delili şoň tersine. Nädir? Kelläň hemme ýerine mes çekmeklik wajib bolmaýanmady. Diňe 4den birine näme mes çekende bolýanmady. Rasulullah diňe alyn saçyna mes çekerdi, selläň üstüne el gezdirmezdi. Hasa muşaqqat bolsa on näme bozulsa gurmaklygy.
Eyem kellesinde mesvaqada şon taşlaman mesin üstünden näme el öğretmekligi eyem kellen hemme yerine mes çekmekliği näme wajipdigini anlady bolýar. Şunuňmy? Aslında bu hadis olara däl bu hadis beden peýdamada. Emma diňe dörtden bir bölegi ya bir belli istenlik bir ýerine çiğgalyň sürtany bilen bolýarmy? Onu näme görgüň näme görgüsü peýgamberimiň onu sellem üstünden gezdirip beýtmekliği. Eyem şeydenliginiň alamaty näme? Selleli bol, sellesi bol. Dolu kellene mes çekmek näme wajib. Taýb bu hadisede näme diňe Rasulullah maňlaýyna näme mes çekmek bilen çäklenmekde näme galanny baqiýa, galanny näme kelle baqiýatyr ras, galanny kelleni galan ýer näme kemmele diye tamamladı bitirdi diye näme sellesiniň üstüne amama diýdi selle. Ve nahnu naqulu bizalik. Bizem şey diýär, başga zat diýemler. Ve leysa fihi delil على جواز الاقتصار على مسح الناصية. وبو hadisde aslan sana delilem yok diye. Ha? Jaiz bolsa diýsen diye näme diňe maňlaý taçyňa ya 4den bir bölegi näme mes çeksen bolýar diýendiň hiç delil yok diye. Bu delil bolanmaz. Rasulullah sella öğretmez elini. Gaýtan bir de delil var. أو بعض الرأس من غير تكميل على الإمامة. Ya da näme sellan üstüne el gezdirmesinden diňe bir bölegi näme bagdysyna kellen käbir ýerlerine näme mes çeksen min gayri tekmil doldurmasından sellan beyleki yerlerine ama kellan beyleki yerlerine meskin sellan gezdirmesinden de bir bölüğüne mes çeksen bolýar diýenlige bu hadisden delil yok. O hadisden delil etjek bolsa näme etmeli? Rasulullah sellel kadyn açyk yerlerine degirdi galan yerine mes etmedi diýen bolsa ona sana delil emma bu hadis sana delillerle bir de delil. Fel hasil mum el hasıl netice gurrun näme diye ennehu yecib isti'abur ra'si bil mesh diye ennehu wajib diye isti'ab doli ar-ra's başına mes çekmeli bir bölegi bolanok wal masihu in şa'a masaha ala ra'sihi faqat aw ala al-amamati faqat aw ala ar-ra's wal amamati fal kullu sahihun thabitun ya inne diye bil ihtiyar kim kella mes çekecek bolsa diye ala ar-ra's kella yalan aç bolsa diye kellesinin hemme yerine mes çek ya fakat yeterlik diye. Ev alel amameti fakat ya dalim näme dol sellan hemmesine çek. Kellesine sellava geyip çıkarmakla muşakkat. Mesnametti kellesine deneyerek sellan üstünden sella mes çekti. Caiz diye. Ya dan kellesine sellava kellesine hem kâvriyle açıktı. Açık yerine de meshetti galandan näme sellesine meshetti diye. Kullu caiz. Nämçün sahihun sabit. Sezin hemmese üç görnüşnüm Rasulullah eden. Kellet yalan açıka hemme yerden mesheden yaranma kellel sellelka. Kellesine degermen diňe hemmesin selle meseken yaranma. Ya da sellesi ba we kellesiniň käwre açık yerine we galanam selle eden yaranma. Şun haýdy bir etmeklige näme dine sünnede ters zatdan. Ve amma kawnul uznayn min ar-ra's فيجب مسحهما لقوله صلى الله عليه وسلم الأذنان من الرأس إن نام قلقلهم كلدن بالمقلوي وأولهم نام واجب مسخد المكلم واجب لنام شو حديثا بيغم من نام دي الأذنان من الرأس دي قلقلهم كلا يريان دي قلقلهم كلدن دي يعني قلقلهم كلدن مولثا كلام حكمنا يعني كلام حكمنا متارت مسخ والثا أن قلقلهم حكمنا مسخ Emma guloklar ellenme olsa näme? Näme bolýar? Ýugmaly bolýar. Ýöne gulok ellenler. Elimiz ýetdi ýaşaýdymyz gulokmyda. Ýöne onda da gulok näme ellegir ana. Gulok näme? Kelleden. Tayyib, we fil hadis al-ati bayanu sifati masihima. Inne geljekki hadisde näme diye beýany var diye, ha? İki guloklara mesh etmekligiň sypatynyň diye. Yani Rasulullah iki guloklara näle mesh eden, şoň sypatlaryny beýan etdi diye. An Abdullah bin Amr ibn al-As. Abdullah bin Amr ibn al-As diyen sahabadan rivayet. Amr ibn al-As kim? Müsrü fetheden adam. Müsrü açan adam Amr ibn al-As. Näme de anna rajulan yani bu gurrun var ya bir adam eten nebiye geldi diye peygamberden yanına. Fekala gelben peygamberden sonra ya Resulallah keyfet tuhur. Ey Allah'ın Resulü keyfet tuhur yani. Nädip täre dalmaly, öwretmäňi. Yani musulman bolup gelenler täredin nämeden bilýänler. Gelip sonra ya Resulallah keyfet tuhur yani keyfe atatahhar nädip täret alayım. Sonra peygamber feda'a bima'in fi ina'in yani bir gap su getirin deyip çağır ya. Getirliyor. Sonra nämet ya peygamber fegasala keffayhi thalathan yani sudan goşawuşlap alýada näme gabyň daşyn gapdan goşawuşlap su alýada
Qabın daşında 3 kere qovadip ellerini yudu diye. Thumma ghasala wajhahu 3, son yüzlerini yudu diye qovadip 3 kere. Thumma ghasala zira'ihi 3, son ellerini yudu diye 3 kere. Thumma masaha bi ra'sihi, son nama kella mes çekti diye. Şu kella mes çekip bolan son nama etti fa adkhala isbi'ayhi as-sabbahatayn fi udhnayhi diye. Ha? Şu var mı nama diye Türkmençe? Ha? Ne o başım? Nama etti diye son kella mes çekip bolan tamamına iki süyen parmağını niye nama kulaklarının içine sallı diye. Ha? فأدخل إصبعيه السباحتين في أذنيه. نعم إكثر başan marmağını, yani her başan marmağını burgulağına sallı diye. Na'am süyen marmağını. Son na'met ya. Nişu içine girdi doğrudan. Ve mesaha bi ibhameyhi ala zahirihi. Buna içine sallıdanım şeydik na'am içine geldirdi. Kulağın içine na'am yol alacaktır şöyle dağa qalayan. İçine geldirdi diye bir na'am süyen marmağını. Ve ibhameyhi, ibham na'am başan marmağ. İnel süyen marmaklan kulağın içine salayan golün başan marmaklan na'met ya kulağın daşına qalya. Başan marmaklan na'met diye şey deyip daşını meshetti diye. Düşündün mü? Daşını sürttü diye şey deyip. Sonra na'met bitti ya. Süyen marmaklan na'met kulağın içine salayan deşiginden başlap doğal içine gediriyen o başan marmaklan na'met ala zahiri udhnayhi dediği na'met iki kulağın daşına mesecek yani. Düşündük mü? Ve bis-sabbahatayn batina udhnayhi. Başan marmakla, süyen marmakla na'met ya diye batina udhnayhi. Kulaklarının na'met içine mesecek ya diye. Son şeyden sonra gasala rijlayhi 3. Ayaklarını na'met üçürdüklep yudu diye. Üçürdüklep yudu diye. Neyle? Her ayağını 3 kerekten yudu diye şu. Na'met 3 na'met diye üçürdüklep yudu diye. 3'ten yudu diye. Thumma qala. Sonra yankı, thumma qala Rasulullah hakaza al-wudu. Ta'aratna şun ala qalmiyadi diye. Femen zada ala hada. Şu men alışından kim arttırsa ev naqasa ya da kemelsa nama faqad asaa ve zalama diye. Ev zalama ve asaa. Şek min ar-rav. Namet şu adam eyyam namet ta'aratını kuvvetmediklerden ve zulmedenlerden molar diye. Şunun mu? Son. 7. parda nama tahlilul lihyeti. Sakallarına su aralaştırmak. Tahlil aralaştırmak. El-lihye sakal. Sakallarına nama su aralaştırmak. Elini öllep su alıp aralarına nama su nemet ya. Aslında bunun da nama fuqaha rahimahumullah ulamalar, fuqaha alimler mesele çalın ihtilaf ettiler. Cumhur köpçülüklerin alimnama sakallarına su aralaştırmak ve elini yuvandan sonra ellen aralarına şeydip parmaklan aralarına, ayaklan parmaklarına arasına şeydip su aralaştırmak nama sünnetten faydalı. Düşündün mü? Yani bir nama kitaba koyar, kitaba göre. Kitap nama diye sakallan arasında sakallana su aralaştırmak namesinden farzından sayı. Yani racih doğrusu nama yani sünnet. Li hadis Enes ibn Malik'in namedi en Resul sallallahu aleyhi ve sellem kana iza tevazza fi gamamasasam hasan tarat alfa diye akhadha kaffan min ma. Ha? Bir qoşavuş su alırdı diye. Hasan şun elini var ha, su alsan qoşavuş değil. Ama qumalsan, suuqda alarsan bir qism değil. Şunun mu? Aslında suuqda alarsan qism değil ya. Su alsan qoşavuş değil ya. Bir qoşavuş su aldanim nametdi diye. Fa adkhalahu tahta hinqihi diye. Bir qoşavuş su aldan nama ağının aşağından nama sakallarının arasına saldı diye. Adkhalahu bir qoşavuş aldan nama ta hinq değil ya. Hinqi. Nama ağının aşağından şeytidan nama su nametti diye sakallarının arasına erti diye. Fehallele bihi lihyetehu. Nametti diye sakallarının arasına su aralaştırdı diye. Sonra edip bolan tamam name diye hakeza emarani Rabbi azze ve celle. Şey etmekliğimi Allah buyurdu diye. Düşündün mü? Ona ulama bu alim name emarini sözünden emru lil vücub diye vallahi. Düşündün mü? Yani Allah Teala vacip şekilde etmekliği buyurdu diye.
Sünnet diyen alimler näme diye? Emre istihbab diyen. Allah men şey etmekligini söýdi diye. Şunun da bizde emr lil vücub ba. Doğru değil mi? Bir emir yani emir suratında yasallı vacip dip düşünüyor. Ona emir lil vücub diyor. Bir emir var näme? Emir galibine gelin istihbab duyýarlar. Näme? Yani şey etmekligini söýdi diye. Yani etten gowwarjak diye. Akawat bizde bir emir gelýär näme? Mubahlygy anlatýar. Şunu mubahlygy anlatýar. Haçan emir mubahlygy anlatýar nehiden soň gelse. Şunu bir zat etme diye wagtlaýınça. Plan halatda kanşular etme diye. Soň şondan çykandan soň et diýip emir gelýär. Yani hukman etmelerle näme urf gotmanyzy. Hasta diye fe iza halaltum fastadu diye. Yani haçtan çyksaňyz aw edin diye. Emir fastadu aw edin diýdi mi? Yani her hacdan gidip aw etmeli wajib suratynda. Yo, yani haca giren adam halal etnäme aw etmeklik haram bolýar. Hacın gutardymy yene şu hökm näme öňkülügine geldi diye. Ne de beretsen diye. Bu emir näme istihnama ibaha manifin berdi. Şoň üçin bulam emir hakaza emarani Rabbi. Ve Rabbim buyurdu. Bu wajib formada buyurdumy, wajib suratda buyurdumy ya da yani şey isteňem näme bir men gowwaryan amallam onu et diýip buyurdumy. Wajib suratda diýip düşünen näme diýdi? Sakallan aralaryna suw aralaşdyrmakla wajib farz diýdi. Yok näme sünnet suratında buyruk diýip düşünenem näme diýdi? Sünnet diýdi. 8-nji näme tahlilu asabi'il yedayni we rijlayni. 8-nji farz näme barmak ellerin, ayaklaryň, barmaklarynyň arasyna suw aralaşdyrmak. Yani ellerin goýup bolandan soň ýene näme şey barmak çepeliň bilen çep barmaklaryň bilen sağ barmaklaryň aralaryny sağ barmaklaryň bilen çep barmaklaryň aralaryny näme şey gow suw ertip öýlemek. Bulam edilýän kıyalyk. Buyruk diýip düşünenler farz diýdi, sünnet diýip düşünen sünnet diýdi. Bu zatlar etmekle. Näme diýär Peygamberimiz bu hadisde asbig el wudu diýär. Buyurýar tarati gowady boldy. Asbig diýmek gowady bolmak. Gowady boldy taratini yeňil ýer pay etme. Yuwulmadyk suw yetmedik ýer galmasyn diýär. Zaman täkitler aýtýar, yani köplen tarat alnanda suw yetibilmän galjak ýerler bolýar. Şoň şu täkitler näme diýär? Wa khallil beynel asabi' diýär. Khallil. Wa suw ertgin barmaklaryň aralaryna da. Ve balig fil istinşaq ve burnunam gowadyp çayqa diye. Balig diýdi. Gowadyp näme istinşaq et diye. Çayqa diye burnunam. İlla en tekuna saimen. Yani ağız ağızın bekli däl bolsa diye. Burnuna gowadyp çek diye. Emma ağızın bekli bolsa diye ağızın burnunun gatynemedip çekme diye. Ve an Abdullah ibn Mes'ud İbn Mes'ud'dan näme rivayet gelýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? La tenhikunnal asabi'a bit-tuhur diye. La tenhikunna. Yara degirersiniz diye barmaklaryňyzyň aralaryna suw diye. Yani tarat alanyda barmaklaryň aralarına suw degirersiniz diye. Aw la tenhikunnaha an-nar ya da olon arasyna ot deger diye. La tenhikunnal asabi'a fit-tuhur. Tarat alanyda barmaklaryňyzyň arasyna ya suw degirersiniz diye. Etmeseňiz hem la tenhikunnaha an-nar. Yoksa näme kıyamatda ot deger diye oň arasyna ot ýugur diye. Mumin näme jedel etdik utulluk doglamlar şu meseleler sünnet diýdik dogry dämi? Sünnet diýip näme etmäňdi desen utulýan. Şoň üçin käbir adamlar bilen näme delilleşilýär sakal wajib diýen we sen bilen delil edip näme diýär sakal sünnet diýär. Biz näme diýär? Bolýar jedel etdik utulluk diýär. Sen uttun, sen mezhebiň dogry. Sen delilin şu sakal sünnet diýdik dogry dämi? Taýip sen sünneden näme sıyırmak için buyurulmy sünnet? Sünnetem etmek için buyurulmady mı Allah tarapyndan? Sünnetem etmek için buyurulmady mı Peygamber tarapyndan? Sünnet etmek için buyuruldy. Sıyırmak için buyurulmady. Etmäňde de sen utulýan. Bolýar sünnet diýip etmäňde de sen utulýan. Şoň üçin näme sünnet bolsun, wajib bolsun. Şonu Rasulullah edip durup etjek bolmaly. Şoň hökmüne garamazdan. Aňyr uji ýagdaý bolsa musulman adam näme sünnetem bolsa, farzam bolsa, istat bolsa taşlamaly, etjek bolmaly. Inni soruya kayfa yukhallilu asabi'a rijlayhi? Inni barm ayaklan barmaklaryň aralyna suw ýetirmeli. Anil Mustawrid ibn Shaddad qala diye. Mustawrid diýen sahaba
ayt ya ra'aytu Rasulullah'ın gördüm diye tavazza tarat alanı diye. Sonra hallala diye su aralaştırdı diye asabi aricleyhi diye. Barmaklarının aralarına diye. Bi khinsirihi diye. Khinsir olan hem ve kulemmike ve yeme. فَخَلَّلَ أَصَابِعَ رِجْلَيْهِ بِخِنْصِرِهِ Khinsir barmak olan ne? Barmaklarının arasına rahmet diye su verdi diye. Bula ibham. Doğru değil mi? İbham. Bu name sebebe. Bu name usta. Bu name binsir mi şey? Bu name binsir mi? Şunu bilmeliler. Binsir, khinsir. Khinsir olsa name şu kiçi varmağı. Kulümmi kesibler nametti diye aralarına su verdi diye. Yani sen başka parmaklarını etsen mi oluyor? Ama khas Resulullah'ın edişyalık edecek diye name. Kulümmi keminin parmaklarının aralarına name su verdi. Öyle. Yani teakküd et diye de seyret diye. Ne adam yuvarını parmaklarının ayaklarının aralarına kumuzat bulur. Su barmağın mı diye. Şun qow name teakitle diye. Su ert diye. Su ertmesen ayyam name teratın bunu. Bu atlar name farzları. Enne name diye sunenuhu. Teratın sünnetleri name. Farz hükmani suratı tapılmalılar. Sünnetler name doldurmuşlar. Has ve den ibadetin name zinetlendiren, kamilleştiren. Name terat almak farz ama sünnetlerle alsan yine şu farzın üstüne name bir topor name sogaplar koşuyor. Birinci sünneti name et-tesmiye. Bismillah demek. Birinci teratın sünneti Bismillah demek. İkinci sünneti name es-sivak. Misvak olmak. Name terat almadığından name ağdını qow edip name misvaklamak. Misvakam dedik name bir erak ağacının kökü dedik. Ebu Hureyre radıyallahu anhu name diye. Tesmiyanım delili yan geçti yani Bismillah demekliğin sünneti. La vudu'a, la salate limen la vudu'a lehu ve la vudu'a limen lem yuzkir ismallahi aleyhi dedi. Yani tarihti olmadığın namazı yok, Bismillah demediğin tarihti yok dedi. Şu an için ulamalan kâbirine hemen sünnet deyip çıkardılar şu hadisten Bismillah demekliği. Ama misva olan makluğun sünnetliğine Ebu Hureyre'den geliyor hadis Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك مع كل وضوء diye. Lawla eğer diye qin görmeyecekliğin bilen olsam diye ummatumun onlara buyururdum diye misva olan mahluklarını her taharet alanlarına diye farz ederdim diye vacip ederdim diye yani ummatuma name qin görüreydim ummatumun başarmayacaklarını bilmem name sünnet ettim diye. Üçüncü sünneti name Gaslul keffeyni thalathan fi awwalil wudu. Tarata başlamadan ön awwalundan name 3 gerek ellerini yumak. Ellilerine yani ayalarında içi daşıran 3 gerek ellerini yumak. Lima thabata an Uthman bu kimden geldi delili? Yani Osman'dan geldi. Osman radıyallahu anhu fi hikayetihi bir de hikayet ederine gurrun verenine Peygamberimizin taratını name deyip başladı ennehu gasala keffeyhi thalathan 3 gerek ayalarını yuyup başladı. Dördüncü sünnetü name el-cem'u beynel mazmatati vel istinşaki thalathan bi gurfatin. Dördüncü sünnetü name ağız burnunu name bile çayqama. Bizde namet gelir ilki ağzı 3 gerek çayqalya son name burnu tədədən su alıp tədədən 3 gerek burnu su çekili. Ama sünnet name bir alan suğunda yasın ağzına qalandan burnuna çekip bir qoşavuşda ağzının burnunu bilelikte 3 gerekten çayqamaklı. Sünnet. Lima fi hadis Abdullah ibn Zeyd, Abdullah ibn Zeyd'in rivayet ettiği hadisinden neme geliyor? Fi ta'limihi li wudu'i Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Abdullah ibn Zeyd geçti. Bir soruya ondan sonra peygamberin taratını alışını alıp korkabilecek mi diyenler. Şu peygamberin taratını öğrenenler, nemet öğrenenler, nemet öğretti ennehu tamadmada ve istenşaka min keffin vahidetin fe fe'ale zalika thalathan. Nemet tamadmada ol ya ağız burnunu nemet diye min keffin vahide bir qoşavuş suğundan nametti diye 3 gerekten sayqadı diye. Hersine ayratin qoşavuş su almadı diye. 5. edebine 5. sünnetü namet el mubalagatu fihima li gayri saimi. Ağzı bekli değil adam name ağzına qow edip lağırdadıp burnuna qow edip name su çekmeklik sünnet. Ama ağzı bekli olsan
ağzına ya damağına çenini qaynadıp ya burnuna qatı angartına çen su çekmeklik näme? Mekruh. Mekruh hasaplanılıyor. Kâ halatta gider öýsden haram hasaplanılıyor. Amma ağzın bekkillal bolsa ağzın burnun gowadyp çayqamak sünnet. Delili bu balig fil istinşaq. Näme diýdi balig? Gowadyp burnuna su çekdiýdi illa an takuna saiman. Näme ağız bekli däl bolsaň diýdi. 6-njy sünneti näme? Taqdimul yumna alal yusra. Sağını çepden birinji yumak. Şunumy? Näil sağın birinji çepden yumak? Yani ağız burnum çayqap yüzüm yudum, soň näme etmeli? El yumaly. Indi el yudum ýaram, şunu sağını birinji yup başlamaklyk sünnet çepden. Emma bir ilki çep elini yudu, soň sağ elini yudu. Näme? Nama täret qabulla ýöne näme etdi? Şu taýda sünnet terk etdi. Ya da ayağa ýetene çep ayagyny birinji yudu sağından. Täreti bitdiýä ýöne sünneti terk etdi. Şoň üçin näme? Sağını çepinden birinji yumaly. Delili Aýşe nemizden näme diýe? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yuhibbut tayamuna fi tana'ulihi ve tarajjulihi ve tuhurihi. Aýşe nemiz näme diýe? Peygamberimiz näme söýerdi diýe sağdan başlamaklygy. Yarhamkallah. Fi tana'ulihi kowuşga ýene. Kowuşunyga ýene de sağdan eýip başlady diýe. Tana'ulihi diýdigi kowuşunyga ýene. Peygamberimiz söýerdi et-tayamuna. Sağdan başlamaklygy. Fi tana'ulihi kowuşunyga ýene. Ve tarajjulihi hatta saçyny arana dilki näme? Sağ böyle onlar ap başlardı diye. Ve tuhurihi ve târetadan da sağdan başlardı diye. Sonra näme diye? Ve fi şe'nihi kullihi ve umumi başka da näme zatlarda sağdan başlap bolýan bolsa näme? Sağdan başlardı diye. Ve lima fi hadis Osman yine nämeden deliller sağdan başlamak sünnetini. Şu Osman'ın Resulullah'ın näme täretini hikayet etýän, gorkoýan hadisinde ennehu gasalal yumna thumma yusra. Osman radıyallahu anh näme ilk sağın yudi, soň çepin yudi. 7-nji sünnet näme? Ed-delk. Delk näme? Oýkalamak. Oýkalamak. Suqranda aqtyrýandan oýkalaman diňe şeýt barmagyň ujundan tirseň soňra çen. Dol şeýt näme? Suň aşany sokup çykardym. Ya bir gap ya deňiz ya da näme bir howuz. Elini sokup şeýdip çykardyň. Bitdi täret. Emma şeýdip elinden oýkalap şeýdip näme etmeklik sünnet. Şunuňmy delk diýilýär şoňa. Hadis näme li hadis Abdullah ibn Zeyd'den gelýär. Enne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem utiye bil sulusay muddidi. Fatawadda faja'ala yadluku zira'ihi. Peygamberden näme diýär? Sulusay mut getirdiler diýär. Mut näme? İki goşawuşa mut diýilýär. Şunuňmy? İki goşawuş. Aýalaň bir-birine näme etýär? İki goşawuş. Şuňa mut diýilýär. Enne şu iki goşawuşa su guýamyzda misal üçin düşünür ýaly. Yarım litr su sığyan bolsa, yarım litrň 3den 2 bölegi bolsa näme bolýar? Sülüsey diýdigi 3den 2 bölegi diýdigi. Şunuňmy? Yani iki goşawuşyň 3den 2 bölek möçberini tutýan su getirildi diýär Peygamber. Şoňa täret alanna ellerini oýkalap nemetdi diýär. Yani az su goýup oýkalap nemet eline su alyp şeysten ayam şu suğun yeten yer gitti, oykolayan, yuğulya, täret alym hasaplayan. Su az olan yerine näme oykolayan, su bol bolan yerine oykolamak sünnet. Emma Rasulullah näme täret alanna näme dereken? İki goşawuşa yarım litr su girýän bolsa, yarım litrden 3den 2 bölegi näçe? 300 gram su bolýar. Orda 300 gram suwa näme 300 gram, 330 gram suwa täret alan. Şonda näme etdi diye oykolaşdyrdy diye ellerini.